Baba Tikgiň çaýhanasyna hoş geldiňiz. Sag boluň. O Tikgiň çaýhanasy diýse neme edip oturmaň ol täze tagam. Hawa, täze tagam. Ha, sen mara geçen geçen üýşmeleňde-de şu ýüzi gara etdiň-dä meni. Hüm, şu bir çagyrmadyk girdiň-dä men. Şu maşynyň ýanynda durmalym dämi sen özüň sürüj-ä sen. Arşyn aga şu oňarýan bolsaň işdäsini kesmeli. Işdäňi kesmeli dämi? Işdäsi bar. Agram berýär. Özüne agram berýär şu. Hawa. Kesmeli zadyny bilýän men. Bilýäňmi? Hä? Hawa. Hä? Näme? Aýlygyny kesmeli muň. Bira durdy öýdýän. Ýörüň hany göreliň hany. Görüp gelerem bize sport etjekdi. Aý, a, menä gitjekkä, görüp gel aý. O näle gitjekkä, le, o näle gitjekkä? Goý hemmäňde. Goý häzir. Iş bilen işi ýok diýýäň. Iş bilen iş işi ýok. Kim boýda? Tikgi. Ony elmen ýok aý, ony elmen ýok. Dyrmaly. Hermes kaka, bulaý ýöredi. Kim o? Sakla diýdim men. Sakla, sakla. Ylga. Ylga sakla. Bar. Nesip etsin. Hawa. Bar. Bar. Aw, pegap bişirerdim-de bişir. Müşderiler gelýär, bişir, bişir. Aňyrda. Nurkow. Işikde bişirmersiň, aňyrda bişirýänsiň, aw. Aý, ne diýýäň, aý, Gorkma, gorkma. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Hawa, hawa, gowy, gowy. Akratsa gowy ýagdaýlaň. Işleýäňem sag-aman. Salowmaleýkim. Hawa. Allah şu zatlary menden ow. Neme bize bir haýyş ile geldik. Men täze çaýhana açjak bolýan. Çaýhana yşyklar gerek. Owudan yşyk çaýhana açjak bolýan da. Ene ene ene. Çaýhana. Muny. Goýla. Bu haçan gelip duraý? Papa kim aýdýar? Ejeň o, ejeň kimde men tanala geçedim le seni. Ýok, goý aňk gyza diýýäňka. Artynjanyň gyzy, ha, ýok Aýdyň-da kaka. Basym gözümi aýladyňyz-aý. Menem gürläýin-dä. Kompýuterim gerek däl. Hasapçymyzam gerek. Sen kim bilen gürleşýäňi bilýäňmi? Ewa, kim? Arsyn bilen gürleşýäň. A sen kim bilen gürleşýäniňi bilýämiň? Seň bilen gürleşýän. Meň kimdigimi bilýämiň? Kim sen? Kim sen diýen bol. Arçynyň aýaly menem. Özüň habar edäýjekmi, Jahan? Özüm aýdaryn. Hawa-da, Jahan näme-de bolsa sen bir hili üstüne owadan edip goşup gowy aýtýaň-da. Hawa men aýtmany ökdeledim-ä indi. Hawa-da men ony oňarman, seňki ýaly oňarman. Onuňam ýagşy zady aýtmak gaty gowy-a. Hawa, dogry, dogry aýtýaň. Aý öýde oturanlaň gürrüňinem edýärler, Arçyn eýlemişin, Arçyn beýlemişin, aý Arçyn aýalyndan gorkýamyşyn, aýal Arçyndan gorkýamyşyn. Aý indi gapylaryndan toý bolanok, aý indi nämemşin, oňa guda gidipdir muňa. Ana şolaň içini ýakypjygam sen toý et guda bolla. Ýa özüňä bu turukla meňzäňok dost. Ýok men tikgiň oglam. Nätdiň dost? Ýa nähili tikgiň ogly bolýaň-aý dost? Hawa, şäherde daýymlarda bolýadym men. Arada toý etdiňiz-ä. Hawa. Ha, şonda. Bir ýakymly ses, şoň ses. Hawa. Aý, ýöne başda diňlemediler hem, çaýyndan aýyrdylar hem. Ýok, iýip içip otyrdylar, soň diňlediler, tans etdiler-ä. Ewa. Kim sen? Kim meselem? Dur diýýän men saňa, garyş. Gelewer. Dur diýýän, kim sen? Awaýt bibi, bu täzeliklerden seň habaryň barmy? O nämäň täzeligi? Agaý bu tikgiň ogly biziň soltanymyzyň yzynda paý-paý ylgap ýör diýýäler-le. Dur suwat gelip dur. Näme gelýä? Ylham gelip dur, ylham suwat joşup gaýnap dur. Aý oglan, sende bar-a ylhamyň y harpam ýok. Nädesi ýa? Meň goşgymy diňle. Aýdan aýt aýt. Ýazna. Çepbe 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 jan, oturaý-da çepbe jan, oturmasaň oturma, onda ylgaý çepbe jan. Eý men şuny belläýin men belläýin. Ana. Dogry aýtýar Aşyr. Ol belläýin, belläýin. Belle belle. Alty ýyla, alty ýyl. Ýa şu örän näzijek men. Men bar mundan öňem diňläp gördüňiz-ä? Ýene diňlärsiňiz-ä? Diňlärsiňiz-ä ýene? Ýok kelläňi şeýtýäňiz-de, gatyrak şeýdäýiň-de. Diňleýäs. Indi diňläň indi. Alýo. How. O-la ýekejigimi işe sygdyrman kowup goýberipsiň. Eýýäm jaň edýäm-aý saňa. Jaň etdi. Täze ýylyňyz gutly bolsun!